şonu ya bir zat bollu yani. Bir yere dur diýmeli o adamlar. Garaşmaňyň ölümine, garaşmaň öz başyna da bir bela gelýänçe. Näçe adam hassa ýatyr Türkmenistanyň hökümet bargram eden ok. Aşgabatdan ullukan 10 etajly binasy var, sigorta bina diýip. Hökümetiň. Gurban ulyň ýarda we deriňe, haýyr sowaba deriňe bar. Halka peýdasy barmy? Ýok, Russiýadan getirip studentler tatile getirip betir abada. Bir ýerde dur diýilmeli, ama edinli halky pikir eden oga bolar. Şu wagt şu Gülcemalyň meselesini gürleşäýler. Men sebäbi bu efiri YouTube'a paýlaşyp. Hoş geldin Gülsultan. Aleyküm selam. Hoş buldum. Selamun aleyküm emenize. Aleyküm selam. Bilal gelince başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Men bilýän ýok Bilal ekenen tam hikayeni bilemok. Aydın menem size golda bereýin. Menem sesinizi eşitdireýin elimden gelençenle. Gıcağımın yoğuluna bir yıl vakit geçti Dursultancığım. Şu neçenle öz içimde bukuk gezdim. Köpçülüğü yaymana doğrusu utonnum. Aşaklık bilen hükümede degişli edaralara arz üstüne arza koyverdik. Arzalamızın biri cevaplı gelse biri gıydınızın özün zıngıptır, özüne kas ediptir deyip bize dine şular yağlaki cevaplar gelýär. Biz hiç yıl kanahatlanan, zok, sut olmasını isleyen cenayatçılar tutup bize gör közmesini, gör adın familiyasını, nireden, kimin çağalarlığından bilemzok. O zatları bize hiç yıl aytmak olanok deyip bize aytmadılar. Yine men zanymyň yan yer ahsyna TikTok'a, internete çıkmaly boldum. Özüm ýurtdaşym. Binan gir çıkışlarına kameralar var. Hemme dat var. Görkezmek istese hemme dat görkezi bilýärler. Yok men şu kölen ya şu taýda gyýyp ýalan sözler pergelek gepler aýtja bolan ýollaşmyň dost aýtja ýokurda näçe tan kamera var ýalan sözleme biz kameralar bir görürüz ya o şonu iki eli bilen saçyny ütüp diýdine çöküp vay men hemme dady aýdyp berjek diýip ondan soň on sonra gitýärler anha men hemme dady şu taýga aýdyp berdim şu taýdan sonra diýe. Gelince berde utanmalı adam birinciden siz değerli sever. Gıycağızın başına gelen zatları eden adamlar utanmalı. Katı gıynançlı vaka, gıynansak da Türkmenistan'da yine size birazcık cesaret edip gürleyip aydıp beri oturursunuz halkımıza nem bolanı ve şunu yalı köp eşittik bara şu gıynansak da köp eşittik şunu yalı vakaların bolup geçenli. Ay näme deyin, näme diyeceğimi bilemok. Adalatın ağası galanı. Soğuk salağa garamadım diyeyim. Gitçikliğinden soğuk salağa garamadım ben. Bular için köp ihlas ettim ben. Düşünýän gelineceğim. Ama saklanıp bilemok, men saklanıp bilemok. Bulara beren terbiyem, bular için neden ihlaslam. Menin tek öz TikTok'umda şun, men düzüp bilemok, TikTok'a düşünemok. Şun gitçikliğinden düşünce suratlarımın hemmesini men paylaşsak yönü men düzüp bilemok. Gencem nasihat edilenliğin nereden bildiniz? Expert raport veren ok dediniz ha? Nerede bildiniz onu? Birinciden ageplen hiç aydam gavat gelen o. Expert işe başlanan 6 saat öňürlürlen diye ol yani näkiler welin 8'ler töwerekleri özün aynadan zıngdy tutup bilmedik diye ol gözünün göğü 3. etajdan adam yıkılıp ölmeye Falnisa varıp ölür, bir küçüğünden ölüp bilir, el ayak dögülür, ol hiç ile kimen ananamok. Hiç hil gepler gavat gelen ok. Diýilýän zatlar. Maňlaýynda maňa görkezmediler, ýöne çapygy diýdiler, belki ekspert ganalandyr o taýdan diýdiler, ýöne men gyýdym urlan. Ýüzüne Yok malaydan çapıp ganalan oklara gelinece. Gözünün aşağında sinyak var, boynunda zatlar var, sinyaklar var. Olar var, yıkılanı bolan ol. Öňüne çekeleşipdir var. Ýoşany ekspert alyp galanna, morka baranna, şulum şuň elindäki, boynundaky zatlar diýip telefonu berdiler. Kulak alkasy, spoçkasy, boynundaky gyzyl spoçka, kulak alka hemmesi giden. Passwordyny berdiler, telefonu verdiler. Telefonla bir kaydan soň verdiler.
ekspertiz olumlu öňürtü kameralary hemme zat injelenmeli. Birinji derejeden garnaşyna şotayın Aşgabatdan biri trafiği bozaysın. Yolluk bir zat emme yerden 7 yerden kameradan tapýarlar da jenayeti tap bilmeýänlikleri mantyga sığynok, akla sığynok o zat. Biram Olimpiya şäheriniň ýokuruna şaňda kamera bar. Hemme zat görülen, hemme zat kameralara da serediler. Hemme zatlar Bilýän, size berilen ok. Şona aýtjak bolýan. Bu taýda diňe haram pul oýnaýar. Bilýän, size berilen ok. Birinji derejeden garnaşlaryna görkezlen ok. Belli ki şotada öldüren adamın gatul yegenleri çatlayan bir zat şolong ödi ya da şolong yakınları çatlayanlı üçün ödüne degecekli üçün görkezlen oklar. Pul bilen yatırılan barda. Hemme de hakkı var Recep'in görmeyene. Ve mal dışında batırım almanı da hakkı var. Gülelik gelince başınız sağ olsun. Sağ olun dostlarımız, sağ olsun. Hemen de salam. Ya men nemen sonra da aydasın meliyada bu ekspertize ekspertize edilen hattı bermeyene hakkı ba. Hakkı yok, hakkın şu yoruluşmam siz ne için beren yok bana siz bermeliyse yok biz berip bilemiz o. Yok bu yok bu nemeyte eta sakritsi ulike itye gur sultan nem için nisene. Bu cinayet edilen işin arkasında ulu biri dur. Eğer durmadık olsa ol cinayet nemesini hükman beraymeli mać и отец имеет право требовать. Это разные люди. Soňam судебное дело geçirilende şu ekspertizan beren nämes raportuna göre geçirilýär düşünüňiz meni janaglar. Yok geçerli yöne в любом случае dur sultan. Eğer advokat bilen gidip şu ekspertizani ejetinin kakatının azını kamleyine bolmana hükman hakkı var. Bilýärmi? Prosta Ölü hakkına ne dilýär bir yerde demetýärler-de şol eden adamın arkasına sizin edil aýdyşyňyz ýaly şol prezidentin bolsun, ministrin bolsun hükman arkasına bu uly işgär dur bolum rızglaşat etmejek bolup her zat edip bu jinayeti iýde çekýärler bilýäňizmi? Encan abla şeye benziyor. Süleyman vakasına yadınızda mı olan? Aynen. Hükman şoňa meňziýär. Çağani men reýse wagt öňürdüm şeyler ağladım şu çağa tebe meňem bir oglum sportist bilen wah ejetine kakatna sabar bersin dip bol başyma geldi teretinde onlar meňem başyma geldi. Ol gülelik ece gatuluk deme ağzınız var onu da düşünýär iýdi yarasın iýdi kesilsin şoň üçin ýa-da türkmen halky haçan agzy bir bolur da hemme zatlar özleri ayağa alıp şu zat öz hakkını talap etmeni öğrenir. Yine dımma devam etse yine gülelik gelince aydiyara ben öz başıma geldi. Hemmemizin başımızda vatandaşlar. Gülelik geleceğinin başına gelen zat ertir başkasının başına gelip bilir gelip otururam. Başka görmüşlerimden gelip otur. Başka dururlarlar. Gelip otur. Türkmenistan'a neçe tane gıyıt öldürüp şuloryalı kız ayılına neçe tanesi var. Hiç kim gepleyebilen yok. Neyme bunların ettiğen işi dine türüme bilen uğraşacağız etkiler bilýän mi? Basarız, öldürürüz, keseriz, atarız. Bar edebilen zadı. Türkmenistan'a dine var anime öz ellerinin aşağına doğmuş terdar berdi Muhammedov eşitmedidir ötken mi? Maria Fıkraturu eşitmedi mi? Hemme yer eşti, hemme bütün dünya eşti. Toka vara geplep cevap bilen oklar. Olar vara dine näme bilýär? Öz atyklary bilen awazada aýlany bilýär, görkezi bilýärler özlerdi. Olunca Nuri efirine men ilkinci yedek şol özüm mara şol efirin üstünden vardım ýöne vara şu bir zat gapaçylan ýa şoňa gap girenmi duýmanalym sebäbi men nädip halk köpçüligine getirjem bilmän ýördüm-de. Yok men muny ýertir berde bir kanal nemeden kanalda daýdyk geçer. Näme gyjaz näçenji ýyl gülelik gelince? Bu cemaatdan 2003-nji ýyl 20 ýaşamana gönü 20 ýaşamaka ýoly Gül Cemaljiýimiz. Ya bunu vara eşittirmeli menem ädir elimden hemme gelýän näme bulum serişden bar bolsa bütün tanışlarım bilişlerim bar hemme zat ulanjak men ve şu wakany ýerde goýmaýan yani elimden geleninden
Demek Türkmenistan hükümeti isleyen o. O tayda men vatanıma hiç sasan dönüklük etmen, vatanıma canım urvan yönü. Dönüklük değil bu. Eğer de vatan hükümetin Derromen öyme haber var ya şunun ertirliği nemçin öyme haber vardı şu elinin diyanı doğru mu yalan mı anıkladılar görse hakikat yine yaptılar hakikattanın söz bolup durşarak nemçin men yollaşma hiç kim can eden o nemçin idaratın ağam diyen o Demiyorlar. Sebebi bizat ne Belli açacağım belli ne bu? Конечно, уже belli dabılar var özünü ne edip işten sıyıracağını bilen o biliyor musun? Hatsabı yok. Beylikleri, gürközyeleri başka zatları. Yani o ministraydı bunu bastık. Gürközün siz çağa ne? Şuloryalık iznasiyelse edilen çağa ne? Yine şuloryalık ceza verilir. O smirt diye ölür diye zadet dedik. Ne şu zatları açılsa neden oklar? Ne başka da açılsa ne diyorlar dediğin şu zatları açılsa ne diye bilen oklar. Sebebi Türkmenistan'ın hükümeti adamların aladığını eden ok. Öz halkının hiç aladığını eden ok. Etmeyerim. Dine talabını sorap şuloryalık zat deyip efirlere çıksan üyüne adam var ya ugrozları. Bu diyalık zat da varsa hiç deme iş edibilen o. İş edibilen o Türkmenistan'ın halkı. ödem Aşgabat'ta Olimpiyski garadokta bolan vakadır bol. Hem yer kameraların hiçbir videosunu zapisini adını hiç kirgida etmediler. Ve bir yıl geçti üstünden bir yılın içinde de çarede görmediler. Sudan bolmadı. Şurada demek gizleyenler vatandaşlar bilik kalın. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliği, Türkmenistan'ın adalet sistemi çürüktüğünü ve günahkarları gizleyenliklerini havarınız bolsun şu ara. Eğer de ertir bir ürün sizin çağınızın, sizin bacınızın başına gelse, sizin ne bacınız şu Gülcemal cigimizin arttıkmıştır ediyen mi? Hiç gel arttıkmış değil. Türkmenistan hükümeti haramdadı hükümet. Şunun için görüşmeli, ayağa kalmalı halk. Sonun için görüşürüz. Gülelik gelince söz veriyen benim elimden gelen çenli bugünden başlap eşittirelim böyle ama ne etmeli bolsa hiç çekmenem. Biz yarasın, geçmiş olsun. Sizin acınızı bize paylaşar sizin bile yani elimizden başka sesinizi eşittirmekten başka hiç saat gelen yok hazır. İnşallah çare görürler. yok bu arada imsim oturacak bir yılla ne ederken fikirde edin fikrim yok olmadı. Yok Gülcemal sen boyda işleysen mamolya gelince diysen mamolya men özümüm ayretin bir efir çıkaran Aydar berde de men daşa yurtta olumsan onu Aydar yine de bir neme gepleşik çıkaran açıçan Aydar Türkmenistan'ın Aydar ve Melek Türkmenistan'ın hükümetinin ne akillerini yine de adamlar size mağdı ver olun hemen de ayağa alın bizim bir yaşlıcık çağırılmaz ölüp gitti ziyansız bu bir iki saniye haramda düşün bizim çağırılmaz özlerini feda etmeliler şunun için hemen de ayağa alıp ağzı ver olun birbirinizle uğraşmanda Gülcemalcan Gülelikcan başın sağ olsun bar Gülcemal'ın ömrünü iyilik çağırılığına versin Allah canınız sağ olsun başınız dik olsun elimizden geleni ederiz yine de nüansülen neme ders hızlaşaz ederiz Türkmenistan hükümetinin işleyebilmeyenliğini Şu hükümete daha çok çöz adaleti görköz bizim sana olan adacıgan bolsa anamız dörösün näçe çağan öldürjek gene sen adaletin yok adalet diňe biz halk bolup da der gel Gülcemal üçin görüşeliň adamlar 143 adam paylaşın her bir hemmemiz bir günde paylaşsak şu zat köpölük gidýär her ýerinden 100 adam görürsün 143 adama ýetýär Çek TikTok'ta şu videonu çek şu efirden soň şu videonu çekemden sonra da siz şu videonu paylaşın, repost edin, edin, YouTube'da da paylaşak. Bulduğunuz Türkmen diline, İngiliz diline da New York'ta Times Square'da plakat bayılıyor. Şu tayda Gülcemal'ın suratını koyup men gerekli zatlar ederim yani. Maşine gerek olsa reklam ederim İngiliz diline. Bir yönü şu da yerde koymaz. Cemal Timid'in kanı yerde koymaz. Böyle hani sizler gizleyecek olun bizim görüşecek olun hani kim galip gelir. Bundan öyle gizletmen talipçiyim gizletmen YouTube'da bütün dünya eşittirir. Bütün dünya eşittirir. Arkayım olun. Gelince bütün dünya eşittirir. Bular var fikir ediyorlar. Hükümet baizlerine pul vaat edip verir. Siz var ha ente karışın ente sizin sonunuz geliyor. Halk olup ayağa kalır. Bu kurduğunuzdan yapışır nasip olsa halk olup karışın ente.
Entek bu gowunlarınız. Uje bollu, uje bolt geçti, uje yak bokurdaga çenli geldi. Sizin ediyen adalatsızlığınız, halk uje gorkanok sizden düşünýärmi? Halkın çekeni uje yetik. Yurttaşynda ölen vatandaşlarımız var. Şolar biçare ölüler, size sebepler. Siz sebep bolunuz şolara. Yurdun içindeki ülkeden adamlar var. Yurttaşını çıkıp bilmeyene üçün aeroporttan çıkıp bilen oklar şolar. Şoňa da sebepkär sizler. Adamlar pul berip tap bilmeyen yurtdan çıkmak üçün özüne asyalar, kas edýärler. Düýündaşy bir ýazdy özüme öldürjek diýe. Türkmenistany bolup geçen adalatsızlıktan sebep. Ine adamlar şäherde tapan oklar. Bilen oklar näme eklenjini tapsınlar. Özüňize zulmetmeýän, o şulara zulmetmeli. Olar bize zulmetýän bolsa biz olara zulmetmeli. Tağlar nekleyebilme gatı kıyın olu Türkmenistan'ın ýagdaýyna şonuň üçin en atalar özleriniň janyna kasvetdiýerler. Edi eklebilen oklar. Eklebilen oklar. Bu cinayetlerin işini hiç aytını açı bilen ok. Hiç ayti hiç sat eden ok. Bular diňe öt nemelerini alajasyny etdiýerler. Şonuň üçin Türkmenistan adamlar, raýdaşlar, Türkmenistanyň vatandaşlary hemmeňiz agzy ber bolun. Hemmeňiz aýagy galyňmy beýdip 30 ýyllap ýene oturmalar. Yine 30 ýyllap oturup geplemeler. Dine ayağı kalmalı. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Oğlum Talip. O vallahi şükür o bezim. Birelek başına sağ olsun. Allah kuvvet versin, izi kesilsin. Nasip ve talip söz verinin için. Sağ olun gence. Sağ olun. Yine bir gedek dine bira iki bölüme gücüm yetdi. Biram yalvarıp bilýän yine bir gedek ministerliklere, adalet ministerliğine yine bir gedek güdlenýän azıcık vicdanınız bağ olsa ben artık yaşlarım haçan durur. Haçan ben gıydımın yasını tutmam koyuyorum. Yok iyidin gelecekler. Yok kolun ne bilip öldürdüler onu. Ayşol, Seret Birdat Bada, Gülalek Geneceğinin gıydı Gülcemal, Olimpiya spor şehirci var, Olimpiyada, Olimpiyski Garadok'taki. Şu vakti bilemok cayb oldu mu? Ama şu tayip var ya, bunu yaş toyunu deyip ekediye coğrafı. Şu tayda 3. etajdan bu gıydı ya oklayalar, ya bu gıydı Birdat etçek olup, bu gıydı ödün oklaya ikisinin biri. Karoçi sebepkarlar adatlıkta gidip yor. Bu gıyıdın gözün aşağında sinyak var. Ondan daşarı ekspertize hiç gelip kağıt beren ok ekspertizanın kameralar var, zatlar var. Cinayet işi kovdurmadı. Bir yıl geçti üstünden sudan bulunok. Cinayetçiler daşını getmiyor. Kalkasam gitmedik yeri yok, kalkmadı kapısı yok. Hiç gerek şehirde görün oklarım. Ne bolun var karşılık? Öl katsana öl. Ne mediktir dağın ha? Ödüne kasteden ok gıydım. Biz yanında devam gülerek geleceğiz. Bu ne otur yani? Yok Seret dostum. Ya mesela özüne kastedi. Gülerek gelince burmun delilini men verecek. Özüne kasteden olsa Olimpiya şehirinde kameralar görkezip bilerdi. Nem şu kameralar görkezlen ok. Nem çünkü ekspert dadı berilen ok. Hadi özüne kastetti. Özüne kasteden olsa boyunnak, spoçkosu, glokakası nem şu berilen ok. İnsanı talip arada paylaştı. Ya oğlum insan kuca suratı var. Gözü gök, urlun belli. İngadan özünü kameralar görkezip bilerler ha. Doğrudan dostum kameralar hem şu görkezden ok. Şu tayda bir yol hareketini bolsa derrew tapylýan ýerde Olimpiya şäherine merkezin özüne aşgawattı. Näme şu kamerany görkezip bilen ok hökümet. Batýanlyk üçin özüne degenlik üçin. Yok, bu Olimpiya şäherine özüne o tay içinde yok şu. Gün şoňa ötüşindäki binalarda bolýar dostum. Men Olimpiya şäherine Aziýada da işledim. Ýokordukda da kamera var, aşağında da var, binanın girişinde de var, her etajda da var. Her etajda kameranın görkezdilen aklar. Bahadır onun içinde yaşayış o dostum can. Yalan sözlemesene şu tayda yaşayış var. Ben yoruluşum. Yaşayış var. Vas moyun kaptanına yaşayış berili, sporçulara berili şu taydaki jayı. Bak. Ola bolmandır yana. Kamera kenu tayda. Ne? Yüzüne seredin gözüne. Şul bolup geçen vaka şul. Yüzüne ne? Bağışlarsınız Gülalek gelece. Yarağında duz yapyan olayım diye görkezmesek bolmayan adamlar görsün şunu. İnsan kuca jaylarmadan on porta şol. Gülalek gelece öğüm yok dumma tayda.
Yok men şular için yurttaşına çıktım. Gönü kaycıktan bu haber geldi. Ben bunların öz günlerini görüp bilgeler dep Katar kayın aytdım işlemene. Dünyalı ağaç ölüm madır ötmedim başımda. İyi yarasın. Ben dilim tutulur. Avaşalar ýaly. Eger de Näçin gıydımın suutu olmadı, gıydıma cenayetinin üstü açılmadı. Gepledemen atan dönü olyanmy? yok. Siz vatan dönügi bolamaz. Yok, hiç gerek. Vatan dönügi diýen adamlar wyjdansız, zalim adamlar olur. Ne Müslüman, ne kitabı var, ne Allah'ı var ol adamların. Olar ýaly adamlara püns vermeýän. Allah Taala hiç kimi çağırsa bilen, daşy men şolar düşmanlyk edýänim bolsam, men şolara daşy şu dady dilemok. Çünki çağı yitkisi in agyrdatdyr. Onu diýen adamlar var, bu durmuşda hiç kelek yapışýan zady ýokdur, maksatsız adamlardır. Olaryň bar düşünjesi diňe sistema üçin işlemek, şoňa hyzmat etmek. Olaryň bähbidi diňe şol dünýäwi bähbitleri. Olaryň aýdypdyr, ne kıyamet gününe, ne Allah'yla ýalyr olar adamlar. Şonuň üçin bizler hakymyz, hukumy üçin göreşeli. Bize kim näme diýse diýsin, biz Allah üçin edýär. Biz öz vatandaşlarymyzyň haky we hukuky üçin edýär. Biz gülälek gelnejeğiniň ganynyň ýerde galmamalygy, çağasynyň ganynyň ýerde galmamalygy üçin göreşýär. Görüşersem soňga çenli. Onun kaptanına kıyılar çağırmandırlar. Gıydılan hemmedem çağırlan. Bilemok ýene bir gıyba dip maglumat berýärler. O ýerde hiç tanamok. Ýöne men öz owadaşydym tanayan. Başda imos bady ağlap näme bolanyny soradym men. Bulak etdi. Men onsoň hasam şu fotoğraf başlady ýöp bu özümde bol ýörüýte gurnalan ne. Onda güne olarda var ya. Şolarda güne. Olar bizleyen bolsa. Gülcemal Can sadaca ýuwaşdy. Bir kemur başynam çarap bilen okdy şoň üçin kakasy wady ýanynda. Men gydym gidip satdylarmy men bilemok. Men nädip onsaň dymyk gedeýin. Hani şu taýda molla sırap gelip görenler bardy. Ay yurduma para hyzat diýip molla maňa akyl berýärdir. Näme diýjekine şuňa? Şu meselen ol padşahyň boyun bolmaly. Hiç kilik boyun bolmaly. Şuraya padşalaryny görüşmeli soňga çenli. Çünki sizin padşahyňyz hiç kilik yurdun halkyň ýesine çykanok. Ýesine çykanok halkyň aldasyna edenok. Näside ýene bir şaýat dokazatça size. Şu sizin padşahyňyz. Hani sizin padşahyňyz 5 wagt namaz okuýardy. Namazda adam şu zatlara yol verermi? Erde daşy garyndaşym bolsa şu zatlara yol vermeýär. O TikTok'da paylaşanların peýdasy ýok diýär. TikTok'da paylaşyk adalet ýok. Garaşyň entek köp zady bolar. İnşallah garaşyň entek. Entek bu ýaňy bir başlangyç. Bu bir baraýyn inşallah Allah ýol berse. Egerde adalet islemeýän bolsaňyz, biz onu öz adaletimizi gözläp başlarys. Ýöne soň daşy ýurtlarda gürlemeýän bolýarmy? Ondan daşy ýurtda gürlemeýän Türkmenistan hakda, Türkmenistan ýurdumyz eýle diýip haramzada politikler, haramzada ýalançylar sizler. Ve şu politiklara gollap bolýanlar. Onun o taýda talip bara bir ulurak bir badır. Göte ýapylýanlar. Bärde uly oýunlar gidip otyr dostum seret sebebi bular gizläp otyrlar. Ekspertiza kagyzy näme diýmek bilýän ol bermeýänlikleri uje значит şolaryň razglaşat etmek isleýän oklar. Значит o şüphe var şu ölüminde şonuň üçin. Ýollaşy näçe stol ýumruklap gaýtdy näme üçin bereň zok maňa şoň atyndy. Bize bermek bolanok. Soňra näçe plan junior ýollaşym şo taýda daňylyp oturup ýok etdirýär özüne, ýok iş ýerinde ýok. Onda gülerek gençler. Adam rahat ýerde sürçü. Niçin gidip oturanların berýän bererler. Bir ýyl garaşdym men netije bolmady. Oy, ben ýa bolandyr etdim bagşlan bir ýyl bolupdyr. Yok, bir ýyl boldy dostum, bir ýyl boldy. Yani bir aýdan gowragam gülälek ýeneje efirlerde çykyp aýdýar, hiç kilik çärede gören oklar. Aýdyp otyrlar diýmek, bärde uly oýunlar gidip otyr. İslämi okşaňlanmak ýöne belki hakykatan prezidentiň garnaşlarynyň eli bardyr şu işte.
Yani eğer de şu zatları gizleyen bolsalar. Çünkü näme üçin watanna habarlaryna görkezýärler? Näme üçin habarlarda başka zatlar görkezýärler? Meselem şol radarda meselem tutulýy adetdi paraholar görkezýär. Näme üçin şurýalak bolup geçen jenaýatları telewizorda görkezýänler? Şunu soran cevap berip bilýärmamka? Beren okul çünkü bilýärler halk ertir soran ver paşlar birek bire. Bular gizleýärler. Hakykati halkdan gizleýärler. Ve näçe gizleselerem hakikat yüze çıkıp otyr. Bunu garaşsız diye ediyorlar onu. Garaşsızlıktan aslı yok dostum yani. Dünyada ne yaşıyor sana garaşsız yurt var. Hiç yurtta olur ya da yok yani. Garaşsızlığa değiştirirler. Bu demek stres haber verişleri dinle hükümetin propagandasını öğretiyorlar. Dün mesela Gurbanguly Pihpah'ın maşgalası bilen kalyaska sürüvaylan pör televizorda yarım saat şonu görkezýärler. Kime gerek şol kalyaskasy görkez yurtdaky bolup geçen wakalar görkezdim. Yalanlap pörler. Vatandaşlar wagt geldi, uje ayağa kalmaly. Bizler ayağa kalmasak bizim yurdumuz elden gidip barýar. Ertir çağalarym öler. Gülälek gelecek çağalarym ölüşýärler. Siziň hem çağalaryňyz başyna geler. Zorlar diýmeýin, her kimin başyna her hili belalar gelip biler. Men şu jagad Süleyman çağa ne hilekler gynanyň başda şoň. Daşowdy oglanjyň. Ýöne men başymda bular ýaly bela wadyr öýtmedim Feredin. Hiç kim garaşan yok yani hiç kim bilmeýär ertir başyna näme geljegini. Ýöne biz näme bolsa da Allah Taala diye Kur'an-ı Kerimde biz Allah'ın Allah не меняет положение людей, пока люди не меняют себя. Allah Teala adamların durmuşunu ütketmeýärde adamlar özü ütkemese diye. Şoň üçin bizler ütköp başlamaly, özümiz talap et başlamaly, hakkymyzy, hukumy talap etmeli. Bu normal bir zat. Halk ayaklanmaly, vatandaşlar. Eğer de Türkmenistan hükümeti halkın izni, halk öz vatandaşyny gorap bilmeýän bolsa bu diýmek Türkmenistan wlaýatyny legitimni. Türkmenistan hükümeti işini alıp barıp bilen o. Başka näme diýjek vatandaşlar? Ýalňyş zat aýtýanmy men? İçeri çördü, maýa diýip biri ýa Türk işläp beren aýallar haramzada diye. O köp ýerde haramzada eken. Bize öz-özümize zulmetmeli vatandaşlar. Bize öz-özümize zulmetmedi edenimiz için bize şu ýalak ýol başlar zulmetýär. Şunyňyzmy? Bizler bir ýere birimize zulüm edip oturýarys. Birimiziň hakyny ýep oturýarys. Şonuň üçin Allah Taala da bizim başymyza şu ýalak şular politikalar getirip oturýarlar. Düşünýärmi? Türkmenistan'ın prezidenti işini alıp barı bilen o. Gurbanguly Berdimuhammedow öz yerine gelip oğlunu koydu. Çürük sistema devam etmek için. Ve şu sistema hiç kelek adaleti sağlap bilen o. Türkmenistan'ın içinde. Yine Gülälek geleceğinin kıydı. Gülcemal ýalak bir neçe sanak gıylar yok olup biler düşünýärmi? Bundan başka da. Balkanış görülecek mi? Mundan barmın. Tak yokurik çıkıp görüleceğiniz var mı şu bolun vaka var arada? Talip ola bolmandyr. Mene näme diýjem bilem o. Конечно bolmadı yani уже çağından çiğinden çıktı bu da уже yani sığanok. Уже bu dert var adamların уже bokurduğuna geldi düşünýärmi yani birinci sapar bolan zat değil bu näçe 100 sapar suçlar bolýar bu bilemiz o gaýyntak biz dostum bilemiz o bol geçen wakalary. Biz bilemiz o bol geçen wakalar bilemiz o näme bolup ber ýurtdyň içinde. Sebäbi aýdyp oturýar telewizorda propagandadan başga zat görkezden oklara. O propaganda diňe halky oýalamak üçin men şöyle gahraman odatlar tiýatratdan zatdan pikir eden adam däl o halky pikir eden ok. Näçe adamlar öldü mene näçe adamlaryň dadyna aýdyp bereýin. Bayramally 2013-nji ýylda prezident gahranaty kakyp 13 çağany öldürdi. Şolaň hakyny ýerde bilýän barmy? Belki Gülälek gence bilýändir ýadyňa düşýän oda çärede Gresde. Bayramally
Ötüyle näme dip şo taýdy 4 çay öldü. Prezidentiň ahranynyň kakma bilen näçe adam ölmeli o, näçe adam ayağa galalyň adamlar. Muň başga bir ýoly ýok. Oh. Ay ablam yaradı. Näçe adamlar gitdi öldü. Ýene näçemi ölmeli. Ýurdumyz ellen gidip bari. Ölüm size gelýänçe garaşmaň. Biz gideliň şoň üstüne. Ol barbardan ýok edip dur bizi. Bizi watansız zaten koydu. Çölün ortasına gezip görün koyun bizi şu an. Öz hakkımızın talap edeliň. Ana adalet nirde? Bir canım zaten nirde? Yekece zat açtılar bir yıllı adalet tapmadık adam inni tapar öýdýäňizmi? Akıl var. Bir yılın içinde şu adaleti daha etmedik. Bir hökümetten yenesin näme garaşýaňyz? Ayağa kalmaktan başka bir ýol ýok. Başka bir ýol ýok adamlar. Kalalyň ayağa. Hakkımız, hukukumuz üçün. Hani ön gurlayanlar işte arkada böyle gülýäl ýurdumuz var. Görkölýär. User gurlayan gurlajok diýdiň ýa-ni. Korrupsiýa ýatdy. Men size ön köpleşiklemde aýtdym, sen Türkmenistanda puluň bolmasa hiç kim. Adalet pulu yatdy, adaleti gözlejek bolsaň. Pulu ýatdy. Baýa bir zat bolanda hemme kimilgiýe, garyba bir zat bolanda hiç kim ýyzyna düşenok. Ine bulam adalet sistematy. Garip del doğuncum, Hudaýa şükür 5 çağam, 6 çağam mady. 4 çağam bolup galy. Bugünime de şükür. Ýöne inne 3 derejeli, labinin 3. derejeli bolsam hukumumuz, hakkımız badra, biz raýat bolsak. Конечно, Türkmenistanyň konstitusiýasy hemme raýatlarynyň goragatlygyny kanun esasynda adam näme etse de nira barsa da o tapaly ýok. Türkmenistan her bir raýaty kanun esasynda goragatlygy bolmaly. Yani hiç kimin güç ýeteniň ka bolmaly. Kanun esasynda hemme kim eden etmişine jogap bermeli. Aýdy ber ağa. Dinlerle uzayar. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Sağolun, sağolun. O şükür Allah'a. Genece birinciden aqatlı inanç bildirýän ýagdaýlara ben bir kerek ýazypdym size. Indi gönümel aýtmaly wagtam geldi. Agyr ýagdaý. Hakykatdan hiç kimin başına gelmesin. Men hiç kimem tanamam. Onştaý yurttaşyny işläp görün. Hiç kimin ýazanyna jogabam beremok. Wagtymam ýok. Wagt tapsam men hadertnişýän ilmen kitap bilemok. Dogry düşünüň ýüregim agyr ýani. Haçan ölürkäm dip görkän öldüm. Hawa muň ýalda atlar bar, geçdigiçe. Diwana bolarmy kan diýär. Men Hawa ýyl ýa geçdigiçe bar, derdiň bu dertleriň çuňlaşmasy beter bolýar. Adamlaryň kalbynyň jümmüşlerine ýyllar boýy aralaşyp gitjek näme. Bunu hiç kime zatlara duçar etmesin da şak boldu. Bolanyň ýaşy bolýan ýöne genece başa gelipdir. Bu wara nitolka siziň milletiň başyna gelen heme hiç kimin başına gelmesin. Allah can ben canım yatan yer ýagty bolsun. Size de Allah can güç kuwat bersin. Şat bolsun, sen maňa ters düşünmedi o. Inne ölüňiň rahat toý diýjek bolýamsyň. Yok. Genece. Ya bir awariýa bolup Genece, men duýdum radyň tutma diňe ruhuna ayat ýürek akjek. Ayat bugün açan okudum. Ýönemin garny men ýerde ýatyrmaýan da on men bu arada ülküm oturmam inne. Yo iminne men wara indi näme gepi Allah can näme görmesin öyle. Gepi başlaňda da bir agyr ýere baranyňda ilki bilen näme soramakdan başlanýar başlajak boldum siz ters düşünmäňiz zatlara. Size Allah can wara şol başlan görüşüňizde dogum bersin ilki bilen ha. O dözüm bersin, işlendik karşılığa çıdamana, güç hayrat bersin, nesip bolsa bu adalet yerini tapar. Biz oğlanlar bilen hemmemize sizin gaýryňyza, o geçirip duran gynançyňyza, akylaryňyza düşünip durýan ýagdaýlar şoň ýaly. Uja hemme zat boljak bolan piýge ýeten ýagdaýda prosta ol bendäniň ykbalyşyňa gawat geldindi. Şol ýagdaýlary üýtgetmeklige sizin gyýdyňyz ýaly entek bir näçe çağlaryň ykballarynyň sebäp bolmagy mümkin. Ağlamayın, mert bolayın yani yöne terörüne
Ona var entek Hudaý saklasın hiç kimin başına düşmesin welin wara. Ona kän adamlaryň näme bolmagy mümkin. Sebäbi hakykatdan hem ýagdaý şu zat hakykatdan hem şu wagt janly ýagdaýda dowam edip duran hadise. Muňa halkan düşünübem dur ýöne düşünüp özüniň düşünjesini aýtmakdan saklanyp duran adamlary düşünüp aýtmajak bolup duran, bilgeçliğin aýtmajak bolup duran adamlaryň aýdyp duran yalan gepleri basyp dur. Rosta 5 tanak sagal gürleýe hemme zady öwüp yüzlerçe sany goýunyň mälemesini basyp dur da şol. Goýun diýsem men halka näme diýip aýtdygymdan men türkmen halkyma buýsanyp durun. Mysal üçin öz adamyň onuň öňüňe bir galyksa öňünde hiç tadyň durup bilmejeginem siýillerin hem daglaryň hem weýran bolup gitjegine men berkmän. Hakykatdan hem o jigimiz ýaly entek başga da koýup ýatan ağrıların ählisiniň alınjagyna dananýan nesip bolsa hemmesem bolar. Allahan şo ýollara ýeter. Zatlaryň hemmesini ýykylyp soňuna sogana kiler. Soğanım değil, soğanı var edil kakın eydinin guğrap toyunların parça parça yağırılıp tomuzun üstüne çıdaman cayırlık gidişi alıp bu sistemde ön son cayırlık gider. Tarihte dine ol şeytanın keseklenilen yerinin kahvede keseklenilen yerinin var oluşu alık ularının tarihte varlar mağaram keseklenir adamları. Tarihte varlar inşallah da. Hemmesem bolar gence adalet yerini tapar biz siz bilen hemişe bunu nitolka bu birine koşulmak ya da birinin gurrunu etmek değil. Hakiki özün rayatlığını hemen rayatlık borcunu düşünýän adam hükümünde üstlendik bir adamın aydıp edip bilecek hareketi bul. Misal üçün men planını çağırdın, planını çağırmadın ya oğlanlar çağır edin etmedin diýilen gurrunlaň birine de habermäni özüm ayratin bir adet raýat hökümde şu gurruňy aýdyp biljek. Men hakykatdan hakymy talap etmäni taýýar. Onu edernem mysal üçin men Türkmenistanyň içinden gurlap otýarum. Onanyň şu men taýýar şurada. Sendik wagtym. Meniň duran ýerim men häzir zaskaýda edip duran bolsalar geläsinler. Men şurada taýýar. Men mudama da siziň Siýalyk har köýerleriň ählisiniň arnyň ýerine düşmeginiň tarapdary nesip bolsa bu gözlerimiz şoňalyk ýagty gelejegi görür, özümiziň nesillerimize de ýagty gelejegi galdyrar. Sizem şol sanda galan çağanyňyzy gahrmançylyk hökümünde şol jigi-jigimiziň taryhyny ýatlar diýip pikir Şeýle watana rahmet etdim. Watanyň goşundyna goşund etdim. Kärenne yerim madı, potrodum madı, paltalar ektim, buğdaylar ektim. Bu ne vatanma goşund dämi? Nämçin otaň men watanyň raýaty bolman, öz geplemeli, gepim geplemeýin, nämçin adalet etmemeýin. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Jigin bir mutur aýda. Elimde şu zat genece galanam biz siz bilen yigitler hemmemiz nesip bolsa bolar öreşip goýmalyň goşuljak adamlar bolsa da goşunsullar sanymyzy köpeldeliň biz bara beýdip özümiz depgül etmäne hiç kimiň de bergidar däl hiç kimiň depgilemäne haky ýok. Sen şol wedipede oturan oglanlar vardır. Şolaram ertir gün bolsa bitse bolar bolmasa bitse de däl şolar. Oňalyk wedipeden çykan, wedipeden howlan ýa-da oturma wasylyp gidip soň gelen ýylyň içinde dol Türkmenistanda 4 bolmasa her 10 adamdan 4'ü var, 4'den biri bolmasa da türmede oturup gelen ýa-da üstünden iş gozalan adam boldy bu. Öz ýurdunda bu zindanda oturmakdan zindanyň daşynda da zindan ýaly boldy hakykatdan hem. Şonuň üçin gelneje berk durun egerde bir zat bolsa mudama halkyň içinde taýýar oglanlar bardyr biz hemmemiz hem taýýar onu oglanlaryň käbiri bilýänler bardyr. Nesip bolsa hemme zat bolar ýöne görüşi dowam edelim. Hemmeňize öz adamdan çağırış hemen size ullukan gayrat dileyen. Çok sağ olun. Sağ ol ağam. Hoş. Allah razı olsun. Haydan için inşallah. Bir de doğru düşünenim için minnettarlığım millerden. Buraya aytacaklarың var mı? Bracaga. Kurulacak mı?
o iyileşler başka aytacak zadınız var mı? Ne görýäňiz özüňiz? Halk näýile adalatsızlyk bolan üçin hem gülälik gelece çıkıp berde adalet gözleýär. Bizim bolsa adalatyň temelli etmegin üçin soňa çenli görüşürüz. Biz öz watandymyzdan ayrılık diýip yurttaşyna diýip pikir etmesinler. Biz watanymyzy hiç eşen ýatdan çykarmaýar we watanymyzyň şolar ýalyk ganhor diktatorlaryň eline goýmaz. Halkymyz üçin soňa çenli görüşürüz we sizden hem haýyş etjek zadym. Birinjilik bilen Allaha dua dilek edin, ikincilik bilen hem her kim öz elinden gelýän zadyny etsin. Garynja misaly İbrahim peýgamberi o düzünün wagtlary garynja arkasynda suw damja säkit barýan eken we şonu garynjadan tuýan eken. Nire barýan diýse aňarda peýgamber İbrahim peýgamberi diýe ýakçak bolýarlar diýe oduň içine dynjak bolýarlar. Şu suw bilen şu taýyk barýan. Näme şu suw bilen öçürjek bolýanmy diýende garynja diýe meniň elimden gelýäni şul diýe Allah Taala kıyamet gününe menden sorar diýe näme etdiň diýe peýgamberi ýakan wagtlary menem de aýdaryn diýe men bar elimden gelýän etdim başga da elimden gelen nokta diýip biz hem özgi elimizden gelen edeliň bizler hak üçin Allah üçin edeliň inşallah Allah Taala da biziň eden zadym üçin bizi ýalkar biziň başymyza resip bolsa adalatly insaply merhemetli bir padşah gelir ýurdumyz üçin egerde o padşah adalatly bolmajak bolsa insaply bolmajak bolsa biz onu öz padşahymyzy özümüz saýlar ýöne ondan öň ayağa alırsın inşallah hemmemiz halk bolup seredin men şu taýda sizi çağırşydym o ayağa alyň diýip inşallah menem barýan Türkmenistana men barýan Türkmenistana yani bu sözümde hiç gerek symýawatsy etmeň ýokarynda Allah var barjakdyryň ýalňyz birazjyk wagt gerek biz güýçlenmeli güýçlenmesek özümizi şolaň eline berip bilmeýäs güýçlenme we şonu barmaly uje halk bilmeli şo biz uje diýre bokurdaga çen ýetdi şondan soň o ýerde hakykatan hem egerde geljegimizde pikirlenýär bolsak egerde watanymyzyň güllep ösmegini isleyen bolsak onu bizler bul ýetkeşmeni etmeli. Çünkü Türkmenistan hökümeti isleyen kanuny çykaryp otyrlar biziň garşymyzda we biziň bu da sesimi çykarmadığımız üçin bundan beter kanunlar çykarýarlar we ölümler gelip otyr. Bu ende diňe bilinýän tarawy bilmeýänlerim bar. Her kilik çäklendirmeler otyrlar. Bu adamy bu dünýädäki bir adamyň en uly zady azatlyk erkinligidir. We şol erkinligi biziň elimizden aldylar watandaşlar. Şu erkinligimiz üçin görüşmeli. Azatlığımız hem yok, erkinligimiz hem yok bizim. Azatlığımız üçin, erkinligimiz üçin görüşmeli ve şolary kanun esasında halkyň öňüne çykaryp jogapkärçilik çekmeli. Gurbanguly Berdimuhammedow ve şoňa degişli şaýkalary kim bar bolsa şolaryň içinde, erde kim şolar hökümet Türkmenistanyň halkyny jinayet iş eden bolsalar, Türkmenistanyň hökümetinden, gaznasyndan bir kanun pul alyp ogurlan bolsalar ya da peýdalanan bolsalar, hyýalatly, şolary hemmesi kanun esasında jogap bermeli. Ine watandaşlar biziň etmeli zadymy şul. Şonuň üçin geliň bileleşeliň agzy bir bolun. Gollan sabır edin dinleyin. Yani inanın bize bu yola biz inananlar bilen çıkmalı. Size biz bir zady mecbur etjek bolan zok, mecbur bolan adamlar bilen däl, biz inanan adamlar bilen çıkmalı. Bizi tanıýaňyz, görýäňiz şol efirde pastaýany çykýar, gürleýär, ýüzüme amaçýan, zadym etýän, hiç taýdan gorkamak. Çünkü men hak tarapynda bolanym üçin soňa çyny görüşip, sizem görüşmäni çağırýan ýyleşler. Video çekin. Gülälik gelenejäniň gyzy Güljemal hakda. Videolaryň, suratlaryň soraň men soňa paýlaşyň şu videoları TikTok'ta gürleýän zat edin, gaýrat edin ýöne o zat etmeň. Kenardan geçmeň, haýyş edýän. Adamlar Gatymanyň abatýa diýen sözler, gatymanyň abatýa adamlar bir gece çykatyp pikir edin ýurdumyzyň azatlygymyzyň, garaşsyzlygymyzyň ýoklugy barada biz ýaly döwlet, biz ýaly ýurt bam şey dip görün. Adamlar gorkuň adyny peýdasy ýok. Gürlen. Gazansak nämen gazanjaklygymyzy pikir edin, adalaty pikir edin, näle gowy ýurdumyzy pikir edin. Mesne garaşmaň. Bir zadyň başyna da gelmesine garaşmaň adamlar. Gürlen her kim video paýlaşsyn, bilýän hakykatlaryny paýlaşsyn. %99'uňyz bilýäňiz zaten şu hakykatlary. Bir gün geler oğuna tavır edin. Şoňa çeni haýyş dizen, paýlaşyň, bilýänliňiz gorkman aýdyň. Gorkuň rajala peýdasy ýok adamlar. Watan bizinki, ýurt bizinki, çağalamyz bizinki, nesil bizinki, o topraklar bizinki, Berdimuhammedow filanky däl, ol kellesine ora adalet edýärler.
Birini öldürýärler, üstüni ýapýarlar. Edeni diýerler, gurjak Türkmenistan devlet bizimki. halkın da adam. Kurban olayım yurdu değil ol. Bizim yurdumuz ol. Ova, Kurban Gulu Meni tanıyanlar, belki ovadaşlar, belki bayram alen halkı, kim beni tanıyan olsa men ömrümü pakirin yanına duran, garibin yanına duran gelinlerin, adalata ağa, kara kara diyen gelin men hiç saçan yalan sözü halamam, adalet iflak eden ayal men ömrümü. Yalana yalan doğru doğru dik eden ayal men ömrümü. Şo gorkýan üçin basýarlar, arkaýyn bolun. Gorkmasaňyz bara, eger hemmemiz çyksak, hiç de adam bolmaýar, gat arkaýyn bolun. Gorkyň ajale faydasy ýok. Gorkan adam her gün öler, ýöne merde adam bir sapar öler, ýatdan çykarma. Bul zalimler, firavunlar bular. Bular firavunlar, firavunun edýän zatlaryny edip otyrlar. Bizi dinsiz goýdular, imansyz goýdular, aç goýdular, hossarsız goýdular. Ine bular edýän zatlary şular. Näçe sanak Müslüman adamlar otyr bilýärmi türmede vatandaşlar? Müslüman adamlar bas otyrlar türmede. Adalet gözläp beren adamlar yurttaşyna Türkmenistanyň içine şuwa gülelek gidip gürläp bilen etýärmi şu zatlary? Bu Türkmenistanyň içine efire çyksa gönüýüne gelýärler. Gönel gidýärler şonu. Şonuň üçin çünkü adalet ýok Türkmenistanda. Bu waka gaýtalanmamagy üçin biz göreşmeli, öňüne almaly vatandaşlar. Allah'ın kömegi bilen. Конечно, Allah'ın beren ömrünü yaşar her adam. Yönü Allah Teala da diýär, biz sizin kaderinizi sizin çabanıza göre belirtmişizdir. Biz sizin kaderinizi diye ıkbalınızı öz edýän ýoluňyza göre çyzandyrys diýär Allah Teala. Şonuň üçin gelin ıkbalymyzy gowy edelim vatandaşlar. Halkymyz üçin göreşelim, watanymyz üçin göreşelim. Gaýrat edin. Diňe meňe gerekýär şu zat. Hemmemiz etmeli şu zat. Birazjyk ýüregiňiz bolsun, birazjyk wıjdanyňyz bolsun. Şolar ýaly. Geleceğimiz hakda oylanmalı, çağılan gelecek hakda oylanmalı. Näme üçin iziňe gitmedin diýenler, men 4 saat çağanma, olaň zehinlerini köýdürmezligim üçin geldim şu taýyk işlemäne men. Intek olar kiçirek, öňüniň aladasyny etmek üçin geldim men şu taýlary. Yurdum yurt bolýan bolsa, hemmemize deň derejeli iş bolýan bolsa, men geljek geldaşar yurt döwletlerine işlemäne. Mecbur gaýtdym men. Aleyküm selam. İnşallah da ýerde bolsam, gyzymyň gany ýerde oýman. İnşallah da. O dünýäde atdy almaz. Ne? Gülcemal Jiyimizin seredin. Oğudunca gyz bolan tek 20 ýaşynda dünýä tek bir atelier açasy gelýärdi, tikinçi bolasy gelýärdi, atelier ofis açyp bir bilýärmi bir dikindikme arzuw bardy. Şur gyjaş. Ömrünü arzu edip geçti. Şonu Arzuwuna yetip bilmär. Şur gyzyp arzuwuny oğurlar bilmedim şu gyzymy. Arzuwuny oğurlan haramzadalar. Şul gyjaşyň arzuwuny uğurladılar. Düşünýärmi? Arzuwuny oğurladylar. Hiç biriňiň başyna gelmesin, hiç biriňiň. İnşallah da özüm Türkmenistan'a varan arzularım var. İnşallah da bayram alan Gülcemal tikinçilik öýdip, inşallah da seýahat çaryn. Gyzymyň yetmedik arzularını özüm döretörün inşallah da. İnşallah bizim kömek ederiz Gülelek gelince. İnşallah Allah yol verse biz sizin yanınızdadırız. Ben bu sözü bir yöne kaydamok. Men soňa çenli mazlumun ýanyna ağlayan adamın, gynanýan, kösenýän adamın ýanyna bolaryn. Ömrüm soňa çenli Allah Teala maňa güç versin, kuwat versin. Soňa çenli bolaryn ýani hiç açan men güýçlüň ýanyna bolmadym şu wagt çenli. Diňe mazlumun ýanyna bolum ömrüm ötünçemem. Çünkü özüm mazlum bolup gördüm. Mazlum bolan adamın hakyndan diňe mazlum bolan adam düşünär. Düşünýärmi? Doğru aýtdyň. Gaty doğru aýtdyň.
Wakadyňa düşünen adamlar biler. Eger de ýakyndan bir ýitiren bolsa, zaýda bolsa şoly adamlar biler. Gaýdyp adamlar bilmeýär başga adamlar. Çünki bu duýgy hemme kime tanış däller. Ýöne bu duýgy bilen bir gerek tanışan adam bütün ömrüni duçar bolýar, ýüregine galýar şu duýgy düşünýärmi? Bu ýaman nerwet duýgudyr. Meniň öz aýallygym, men kiçike kam ýogully men, ýani şoňam ölümine sebäpkär bolan adamlar bar. Men 1 ýaşymda kam meniň öz aýallygym, radnoy dogunum bardy. Men kakam öz gyzyny yitiren adam, men bilýän şu yitkiniň nämedigini, ýani kakamyň gürleşiniň zadyny bilýän, düşünýärmi ýani? Vah bu yüreklerimde bak yara, ölünçe yaramaz bitmez dedin. Owa. Adalet düşünýär, vatandaşlar, adalet. Maňa ýazyň TikTok'ta video urutjak, men äder efirden soň video çekjek. Gata agry video bolar, ýöne şu videony paýlaşmaňyzy haýyş edin, repost edin, like basın. Görsünler var, şu sizem şu tarapdadyňyzy. İň bolmanda ýurtda adalet ýoklugyny görsünler. Görsünler owa, bilsinler, halk bilsin. Öwýän hökümetleri Allah belaňyzy bersin, bermesin diýen wara. Şu yalançy şaýatlyk edip berenler. Şolar ýaly. Bolýa gülelik kenneje. Allah size sabır versin, inşallah dowam eder. Men size söz berýän aýtışym ýaly soňga çyny görüşelim. Dünýä gatlara garaşamokdum, hormatym üçin gat sag boljugym. Allah sizden münkere razy bolsun. Amin, amin. Allah Taala hakykaty tarap bolýanlary emmekçi. Güzel bolsun. Halkyma etýän kömekliň, ýagşylyklaryň Allah jan on etse gaýtaryp bersin size. Amin, amin, amin. Vatandaşlar sağ olun, şuda gelip like basýaňyz. İşläp göresem sençe bolup bilmenem, bolup bilmezlerem. Allah ýaryň bolsun, Allah jan kömek etsin sana. Amin, ählimede. Sağ olun, hormatly ýerleşler, hakykaty bilip, hakykat üçin göreşýän ýerleşlerimiz. Allah Taala bizi kıyamet gününde öz kulüp esasyny etsin. Allah Taala bizi bağışlasın. Hormatly ýerleşler, yalançylara, yalançy şaýatlyk edýänlere, olary men Hudaýa tapşyrýan. Çünki olar Gülcemal ýalak jigimiziň, ondan başga da näçe sana jigimiziň hakyna girýärler, yalançy şaýatlyk edip, hakykatyň üstüne örtýärler. Kafir diýip näme diýilýär bilýänmi? Kafir diýip Allaha inanýan adamy däl, inanmayan adama däl. Kafir diýip hakykaty bilip hakykaty gizleýän adamlara diýilýär. Şonuň üçin bilip goýun şu zatlary. Özünde gowy seredin, inşallah video çekjek, videony paýlaşyň. Bundan başga da aýtışym ýaly bir aýyň içinde hemme dille, ingliz dilinde hemme başga dillerde etjekdirin. Türkmenistan hökümeti siz ýerde işlemeýän bolsaňyz biz onu siziň ýeriňizde işlärsiz. Sag olun. Assalamu aleykum rahmetullah berekatuh. Sag boljym, ömrüň bolsun. Sag olun.